Aham Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke-i Mükerreme'ge, eneti Amine'ge ve kakası Abdülmuttalib'a təbil verilip qaytdık diye. Aham gelimizde Mekke-i Mükerreme'ge yetemizde bir ulukon kapı varmıştık, bir dervaza varmıştık Mekke-i Mükerreme'ge girilyen. Şuna içecek görürümde Delail-ün Nübüvve Beyhaqi diyen alimin kitabında var. Başka da Sire-i Halebiye diyen kitapta var. İnşallah geçen hafta vaat ettim. Her gurrun aytsam inşallah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dinine huda etmesin. Bir övcek bolup, edafa sözüme odalacak bolup, edafa aytacak bolup da arttıramırın inşallah. Delil, qaim, sedetli gurrunlar hizmetine yetiren inşallah azze ve celle. Be her hal Mekke-i Mükerreme'ye geldik diye, ohum gördüm kana adamla varmıştık diye Halime ait diye. Ohum bir ulağımızdan düştük. Ohum Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem düşürdük. Nämeden düşüreyim? Bir musafirlikten gelende, bir yerden gelende yükün qaimliyan, düşürecek zatlanma, qaimizek zatlanma, alacak zatlanma, sowgadınma, beyleki var. Be her hal. Zatlan doğurulacak bolup çağanı yerde koydum. Zatlan doğurulandan sonra gel çağanı yitirttir diye. Ay şeyle oyladık çağanı tapmadık. Şeyle oyladık çağanı tapmadık. Şeyle oyladık çağanı tapmadık. Vay zat men Muhammed'i yitirttirnip qıyğıranın bilmeyen qaltırın diye. Aham şo wagt kan märeke adamla badi ola aytdylar. Ay näme ayarlığın, näme qıyğıryan diýdiler. Vay men çağı yitirdim, çağı görmediňizmi? Om adamlar aýtdy, çağı kim bolýar? Onda men aýtdym Muhammed ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib. Abdülmuttalib'in aktığı bolan Muhammed'i yitirdim men diýip. Aham Angrin bärin gözdäpdirler, yok tapamzak diýipdirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu gidivertir bir dereleň arasyna gaşyp gidivertir. Çağa wagtynda da. Aham muny tapmadyk bir garry adam Halime aýdýa men aglap durşum görüp özüm tap bereýin diýipdir. Bir ulaqan hübelliyen butba gelipdir. Ay yoga diýdim diye. Yok gel sen nitdi etmedi alıp gitdi diye. Hübelliyen botun ýanyna baryp daşından aýlanyp aýşy Muhammed çağany tak berewer diýdi. Hübelliyen but şodurşuny ýykylady diýipdir. Oň başga botda da ýykyldy. Menden dileme diýdi da. Ene mahdumul işanyň aýtýanşy. Sen ki gelin dünýäge botlar bolunny sernegun. Artdy İslam şöhreti kafirler oldy hem zabun. Hem Ebu Bekr, Ömer, Osman, Haydar rehnemun. Bollu kafir zıttana ismi kurbun mu'minun. İki dünya bollu hoşnut rahmetun gurgöç Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Am Halime diye bundan tamam üzüp gittim. Ah belkim Abdülmuttalib eşitmesin dedim diye. Onda haber aylanıp dolanıp Muhammed diyen çağa yitiptir sallallahu aleyhi ve sellem. Abdülmuttalib'in ahtığı deyip bana Abdülmuttalib eşitip. Zırhı vas pert yaş ol adam bir çıkıptır da serik evinden Halime çıkıptır. Lealla İbni Kidalla çağa oğlun ittimai deyiptir Halime ağa aytiptir. Ohum yüzüm ara çağa yitti deyiptim ayttım diye Halime. Şeyle bir yüklerimizi açtık bağladık doğrucuk oğlum çağa yiteni bilmeyen arttırın deyip. Ohum Abdülmuttalib bile ulen qıyğırıp adamları yüşürdi. Men bağlam yitipdir, tapmalı bolýar diýdim diýe. Abdülmuttalib aýdypdyr. Bitin adamla üýüşip, ey Abdülmuttalib, derýa gaşyň vurur, dağa gaşyň vurur, çöle gaşyň vurur, narahat bolma tapar diýipdir. Bir kuşdany defelere çykypdyrlar, iňipdirler, çykypdyrlar, iňipdirler, tapmandyrlar. Am adamlary şodurşuny öz hallaryna goýakana Abdülmuttalib Käbäň başyna gelip ağlap tawaf etmäge durupdyr. Ya Rabbi inne Muhammeden lem yujad فجميع قومي كلهم متردد يا ربي رد ولدي محمدا اردده ربي واستنع عندي يدا اي جان الله من اقتن محمد يتي ولملت آبار والفاسون اورد ايvertene ey جان الله محمد ما اورد getir koy maňa arka bolsun koy men bir ulaqan elim maňa abrey boljakdy diýip Abdülmuttalib ağlap dua etmäge durupdyr. On bir ses gelipdir. Ma'ashiral qawmi la tafihu فإن محمد ربا لا يخذله ولا يضيعه. Ey kavm, ey Qurayş, ağlaşıp qıygırışıp durmaň diýipdir. Muhammedin özünün Hudaýy we Rabby we Allah'y we onu zaya edip onu dargar ýalet goýa bermer Hudaýyň we öwürjek diýipdir. Be her hal adamla gözleşip duqala, şol gözläp duran adamlaryň biri bir çağazygy görüpdir.
قائما تحت شجرة يجذب أغصانها ويعبث بالورق. Bir çağaca wörtdir, bir bağın şakasyny çekip, ýapraçyklaryny oýnap durmuşdukda. Oham bärki baran adam aýtdyr, "Men ente ya gulam, ay oglun kim bolýan sen?" diýipdir. Onda o da aýdypdyr, "Ana Muhammed ibn Abdullah ibn Abdülmuttalib." Men adım Muhammed, dädem Abdullah, kakam Abdülmuttalib diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte. Oham derro edip terbiýetiniň içinde ulalan çağa, Allah janyň terbiýetiniň içinde ulalyp barýan çağa, ol çölle tabiatda da heýuri açyk dilli ulalan çağa açyk şeýle jogap berdir. Men Muhammed Abdullah'ın ogly, Abdullah da Abdülmuttalib'in ogly. Derro men alyp Abdülmuttalib'e gaşyn ekidipdir täbillermäge. Abdülmuttalib gorsagyny alyp, gujaklap, ağlap, "Wah, yanımda ogul" diýipdir. "Daşa gidadyň da" diýipdir. Abdülmuttalib 20 däne diýämiň damagyny sallaň sadak ediň diýipdir. Alan alyň kaýdyň 20 däne diýäni Sahi Abdülmuttalib, Mert Abdülmuttalib Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aman ýene elime ýetişdi diýip 20 diýäň damagyny salyp soduşuna sadak etipdir da. Oham Halima Abdülmuttalib'e aýdypdyr, "Ey kakasy Abdülmuttalib, bir çağa biziň elimizdedi, çyjyra gürrüňle boldy. Oham mun gelip gorsagyny ýarypdyrlar, içinden rahat çykarypdyrlar şu gürrüňleri" aýdypdyr. Oham Abdülmuttalib gujaklap, gorsagyny alyp, ýaşy gysyp ağlap, "Inna libni şa'nan wedittu anni udriku zalika az-zaman." Men gaty umyt etýän bu oglum bir ulkan adam boljak. Waq şowuny bir görsem-de gözüm menen dip ağlamagy durdur Abdülmuttalib. Men bu oglumyň ulkan adam boljagyny özüm gaty umyt etýän, waq şowuny görsem-de diýipdir. Aham bula gelipdirle Halima Ämineň ýana. Ämine aýdypdyr, "Nädire bolup siz çağan getirdiňiz? Ýang 5-6 aý mundan ozal ýalbaryp, haýsyp atdyňyz çağa, näme getirdiňiz?" Aham muňa da bir aýtmaly bolduk bolanda. Şeýle boldy. Biz de muňa bir zat bolarmy diýip gorkdyk. Aham Ämine saňa getirip durşumyz diýipdir Halima. Aham Ämine aýdypdyr, "Ýok" diýipdir. "Bu oglum bir ulkan adam boljak" diýipdir. "Men bu barada göwremde kawa dünýä getirimde kän gudratlar gördüm men" diýipdir. "Bu barada hiç gorkup bermän çağany goýdan gidagaň" diýip Halima goýasy da gelmäni Rasulullah jandan hoşlaşyp täwil berip de Ämine täwil berip Beni Sa'd we saýkalaryna aşyn uğratdy. Inni kimin eline galdy? Ämineň eline galdy. Göterýän kim? Saklaýan, oýnatýan, güldürýän, bereket diýenden ana. Ummu Eymen ne diýäler? Oham Ämineň eline galýa ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 6 ýaşa barýa. 6 ýaşa baranna Ämine Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem alyp daýlaryna gaşyn ziyaret etdireýin denip Medine-i Munawwaraga gelýär. Bir neçe nefer bolup Medine-i Munawwarada Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin garry daýlary bar. Şolara gaşyn getirýär. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem soňram ol Mekke-i Mukarremeden Medine-i Munawwaraga hicret etmeýän ulalandan soňram şonu aýdypdyr da. Ine diýipdir, şulay diýipdir. Enem fakir men getirenni şulaýa getirdi diýipdir. Men diýipdir şonda çağadım 6 ýaşymda diýipdir Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem gurrun berýänmişdi. Men çağadım diýipdir. Şonda Yahudiýiň alymlary gelip ahir zaman peýgamber bolmaly diýip giderdiler diýipdir. Oham bir gün gelip bir Yahudi alim gelip maňa aýtdy Medine-i Munawwarada kan. Gelip maňa aýtdy, "Adyň näme?" diýdi. Men adım Ahmet diýdim. Oham köýnegimi galdyryp arkamy ödedi. Gördi arkamda şol ahir zaman peýgamberiň kepteriň ýumurtlasy ýanjak alamat bolupdy. Ahir zaman peýgamberşi diýip gygıryp ötdi. Oham enem de bu gurrunu eşitdi diýär Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Oham şula bahilçylyk bir zat edamasyn diýip inni Medine-i Munawwarada durmaýlyp bir aý durandan soňra inni gaýtmakçy boldyk diýipdir. Oham bäri gelip Ebwa diýen ýere ýeterlerini Ämine meridläpdir. Näme meridlik? Ölüm meridçiligi. Ämine de inni 6 ýaşa dünýäge gelmäke göwrede Abdullah dädesi dünýeden geçdi. 6 ýaşa gelende de Ämine diýen mehriban enedi dünýeden geçmeli ýeri gelipdir. Ebwa diýen ýerde. Oham Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem häzir 6 ýaşynda ene dünýeden geçmäni geçmesizligi bilmeýän wagtynda
enesinin yüzünü gözläp duran Ämine de ahyrky janlary, ahyrky demlerini çağıdygyň yüzünü gözläp goşmadypdyr. Barakallahu fike min gulami yebnellezî min havmetil hamami neca bi'awnil melikil allami nudiye gadâte zarbi bistihami. Ay daýa oglanjyk, Hudaý saňa bereket bersin dipdir. Sen däden olal 100 ýany diýen damagy çalynmaly bolup, damagy çalynmany gurrada ahir sen däden damagy çalynmaly 100 ýany diýäni fidye edip oň tarapyndan damagy çalynmalyň ogly sen dipdir. İzinden aýdypdyr Ämine. İn sahama absartu fil manami fa anta mab'usun ila al-anami tub'asu fil hilli ve fil harami tub'asu fit tahqiqi vel islami دين أبيك الإبراهامي فالله أنهاك عن الأسنام ألا تواليها مع الأقوام. وهم أيدبتر دانا وليبتر من قرن ذاتلم دغر والفا sen alem cahana rahmeten lil alamin mulk gelecek peygamber bolmaly sen nipdir. Kan Yahudi lezon aydy oti alimler. Olan aytyan kepleri bilen, hud enesinin gören zatlary bilen, can oğullypdir. Sen görjek, men gören zatlam dogry bolsa, sen alem cahana iyi verilen peygamber, Mekkedir, daşarıdır, hemme yerik iyi verilen İbrahim qarqaqan 20 arkadan aňyrak däki İbrahim Halilullah'ın dinine sen bir ýaýratjak, ýerine düşjek adam sen dipdir. Hudaý seni butlardan alyp galdy dipdir. Gözü bilen görüwetdi Resulullah'dan dünýäge gelini butlyk ýykylarlygyny. Ýürek barty butlaryň ýykylyp durarlygyny. Hudaý seni butlardan alyp galdy, şu owan adamlary ýanyk butun daşyndan aýlanama diýjek bolup. O hem ýerinden aýdypdyr, goşgyny tamam edip. Kullu hayyin meyyit, kullu jedidin bal, kullu kebirin yefni ve ana meyte. Jana gollipdir. Her bir diri öljekdir dipdir. Her bir täze zat sürüjekdir dipdir. Her bir garry da gitjekdir dipdir. Hal hemenne gittim diýakana gözüni ýumyp janyny beripdir da. Ämine de enesi 20 ýaşynyň döwregine ka dünýeden geçýärdi. Ine bir de Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin inni dädeden nagally, eneden nagally Ebwa diýen ýerde ahan bu habar Abdülmuttalib'e yetişiyor. Abdülmuttalib'e haber geliyor, 20 ýaşynyň döwregindäki gelini Ämine dünýeden geçip, Muhammed diýen ahtygy dädeden nagally, eneden nagally diýip, muňa ýüregi ýanyp Ebwa diýen ýere baryp, ahtygyny guzagyna alyp gaýtýardy. Oham Abdülmuttalib qarry qaqasy, bir haybatly qaqasy beter Resulullah jany gowur ýanmışdy. Öwlatlarynyň ne beter gowur ýanmışdy. Şol käden döwreginde kölgede bir gow düşüp ýazylýanmışdy. Ýürüýte Abdülmuttalib oturýar. Ne şonna Abdülmuttalib'in oğulları, ne ahtıklar, ne oğlan ulukan yaşlılar oturup bilyen. Fakat Abdülmuttalib oturýanmışdy. Oham şonna Resulullah'dan oynap bäke, ýortup gelip düşegin üstüne oturanna emuleri, ağaları işaret, beýrek tutur. Ya oğrunça Abdülmuttalib görmäke beýrek tutur diýip Abdülmuttalib'e hormat goýjak bolup Resulullah'dan çekýänmişdikler. Abdülmuttalib de onu düşünüp, "Da'u ibni fa wallahi inna lehu la sha'nan." Yok, men bu oğulcama zat diýmän diýipdir. Muňa işaret etmän, muň ayagyndan çekmän diýipdir. Oğluma azat diýipdir. Bir inşallah ulukan adam boljak, muň ulukan ýagdaýy boljak. Muňa zat diýmän, özüň ulukan adam boljan aňýaşy düşekde oturýar diýipdir. Oham Abdülmuttalib hulasa inni mehriban saklarjak kiminni? Muň qaqasy Abdülmuttalibda. Abdülmuttalib gowgawyny harbişenne Resulullah jany käde ýanyna oturdup, käde üýlüğüne oturdup, oham imşa çıkıyerdir. Biçenci yeri az canı ol. Ay qowja yersi canı ol. Aş tarjyk iyi canı ol dip zol agdyna berip, eline berip, öwüne pişirip Resulullah jana mehabbet etýänmişdi. Oham bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Qaqa gözüme agyrýar diýipdir. Oham Abdülmuttalib demesçe bilmäni adamlara geňeşdir, adamlara aýtdyr, "Goý falan ýerde sofu bar" diýipdir. Bir rahip bar, bir mesihi wada etip beremma, şoňa bar, şu doga edende göz gowulýar diýipdir. Oham bir Abdülmuttalib Resulullah janyň elinden tutup ýanky rahip sofaga himmarýar. Oham rahip muny görýär, aňta taňta bolýar. Göz agyrýar diýen çağan şumy diýer? Hawa diýer. Derrew suwa düşüp egin maşyn täzele şol okuyan kitaby ya İncil näme bolýan bolsa ya soňra ulamalyň kitabyny hem kitaby gözläp
hem Resulullah canı öder, hem kitabı öder, hem Resulullah canı öder. Ey Abdülmuttalib, şun göz ağrıyamış da çağım, ha o deyiptir. Mun şefaati öp tüykürüğün ne deyiptir? Senden başka eden şefaat ve davetiyim deyiptir. Al şun tüykürüğünden ne deyiptir? Resulullah canın ağırının tüykürüğü alıp, Resulullah canın gözüne çekiptir. Ağırdı qovvallı deyiptir. Ol rahib aydıptır. Ya Abdülmuttalib, وَتَاللّٰهِ هَذَا هُوَ الَّذِي اُقْسِمُ عَلَى اللّٰهِ تَعَالَى بِهِ فَاُبْرِعُ الْمَرْضَى. Ey Abdülmuttalib deyiptir. Men başka merizleri okuyum da izinden dua etyen, ahir zaman peygamberin hurmatına şefaat tapsın deyip, dileyenim için hurmatına deyiptir. Sen çağın ödün getirip, bana dua ettirecek bolyan deyiptir. Men ödüm başka kişi halka dua okuyum da, şefaat tapsın diyem de Allah Teala'dan dileyen, Hudaya ahir zaman peygamberin hurmatına, ahir zaman peygamberin bereketine deyip, şunu vesile tutun Huday Teala'dan dileyenliktir. Senliktir, münketir vasiyana deyiptir. Ve her hal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir de Abdülmuttalib'e ünkten bitirgen bolup yeni bäri qaşyn qaydypdyrlar. Ahirki jogurun inşallah kuştagadan tamam edeylik. Oham Abdülmuttalib'in elinde yaşadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in öýday diye 8 yaşa varamda da Abdülmuttalib qarry qaqaty 100 yaşyň döwreginde ya aňyrrak ya bärrek oňsunda ihtilafkan yaşul qaqasyda dünýeden geçmeli bolýar. Ve baqiya sallallahu aleyhi ve sellem yanzuru ve yebki halfa cenazati ceddihi al-atu. Inni düşünüpdir dünýeden geçmek nähili, dünýeden geçmek nähili. Inni qarry qaqaty iň saklap berenleşidi. Inni bu qaqasynyň cenazasynyň ýerinden ağlap galypdyrda. Öňkü enesinde dädesinden düşünşena. Qaqam da gitti deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağlap galypdyr. Ahirkisi ulamalar diye inhe Allah Teala dädesini dünýäge gelmäke aldy. Şon sonra Resulur rahmetel lil alamin bolup gelende oňmur siyasatly dädesi wadi, oňmur hewre derin dädesi wadi, şol öwretdäkim diýilmedi ýaly. Enesi de dünýeden geçdi. Ay oňmur basawat enesi wadi, ya oňmur hewre derin enesi wadi, ya okuyuçy, bilimçi enesi wadi, ya enesi şol gol ekderdi, 20 ýaşa çeli bir bilýäniň ýany ekderdi, şol öwrederde diýilmedi ýaly. Oňun qaqasy wa gaty bir siyasatly, haybatly, derin bir owan uly milletin hany bolup ýaşap beren Allah Taala deslap 2 ýaşa çeli beýildi. Soňra da enesiniň ýanyna. Ine zade öwretmek häzir bir ulukon azametli zade öwretmeden kiçi wagtynda 8 ýaşynda Allah Taala qaqasy dünýeden geçmeli diýe. Soňra ol haybatly azamatly qaqasy öwretdi bidatlary da diýilmedi ýaly. Ve bir de dünýäk bir ders bolar ýany ki Resulur rahmetel lil alamin Allah Taalaň özü terbiýet berip, özü ulaldyp, özü edebi öwredelligi dünýä boýunça tarihte sebit bolup sabit bolar ýaly. Allah tebaraka we taala hemmemizi Resulullah janyň muhabbetini känden bersin inşallah. Resulullah janyň şefaatinden aýyrmasyn inşallah. Merizlerimize Hudaý Taala şefa versin. Musafiratda, gurbatda, hyzmatda, nahaqdan düşelle. Allah can hemmelerine yar bolup müşkillerini asan etsin. İnşallah indiki hepsi galan gurunlaryny Allah Taala köklediginden hyzmatyna da ýetirersin inşallah.